Ma'lum bolşaly bir hormatly derece Türkiýe dilli döwletleriň ruhy taryhy däplerini alamatlandyrýan hemde pederlerimiziň umum adamzat medeniýetiniň ötüşüne goşan ägirt uly goşandynyň subutnamaty bolup durýan geçmişiň beýik ýadygarlyklary meşhur şäherlere berilýär. Geçirilen ilim baralarynyň netijesinde äni dünýä ekrançylygynyň gadymy gojaklarynyň we geçmişiň öten medeniýetleriniň möhüm merkezleriniň biri diýilip ikrar edildi. Bu arada hormatly prezidentimiziň äni müň ýyllykllardan göz başalýan medeniýet adly kitabynda da giň işleýin beýan edilýär. Şeýlelikde täze taryhy eýamda ýurdumyz medeni gatnaşlary puwtalandyrmak arkaly dünýä halklarynyň arasynda öýdara düşünşmäge we ynanşmaga ýardam bermek ýaly jogapkärlik wezipäni ýerine ýetirmek bilen özüniň eýleýän aýratyn ornuny dünýä äşkär edýär. Meclise gatnaşçylar häzirki Türkmenistanyň ýeten sepkitlerini haýran galyandyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyz özüniň müň ýyllyklara uzaýan şöhratly taryhyna we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe galanýan üstünliklerine buýtanmagy münasipdir. Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň ýokary idarasynyň agdalary Magtumly Pragynyň dolunynyň 3 ýylyny beslenen hemde Türksoýuň şöhraty boýunça gündewriň bir beýik şahyrynyň we akyldarynyň ýyldy ýylyp ýylan edilen şu ýylda bilelikdäki tagallalar bilen geçirilen çärelere ýokary baha berdiler. Şol çäreleriň hatarynda Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň agda ýurtlarynyň 2-nji teatr festiwaly we onuň çäklerinde Türksoýa agda ýurtlaryň ýazyjylarynyň we suratkeşleriniň forumy, Gorkuda da atly halkara kino festiwaly, halkara maslahatlar, beýasleşikler, sergiler, dörjülük duşuklary, bilelikdäki konsertler bar. Ýygnanalar medeni insanperwer dialogy işeňleşdirmegiň möhümdigini nowtap, bildirilen mehmantöýerlik we bir möhüm çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesi üçin türkmen tarapyndan hoşallyk bildirdiler. Bu çäreler türkiýe dilli halklaryň arasynda dost doňalyk gatnaşlary mundan beýlekde puwtalandyrmakda sallamly goşant boldy. Türksoy agda döwletleriň arasynda däp bolan hyzmatdaşlygy giňeltmäge unukturilen köp uğurly işleri we hemme tarapdan golluk himayetler üçin türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamynyň we hormatly prezidentimiziň adyna çäksiz hoşallyk sözleri beýan edildi. Meclisiň dowamında guramanyň türkiýe dilli halklaryň ruhy gymmatlyklaryny we taryhy medeni mirasyny halkara derejesinde öwrenmäge, wagt etmäge hemde gorap taklamagy unukturilen işiniň ileri tutulýan uğurlarynda bilelikdäki tagallary işeňleşdirmek boýunça anyk söýgütler aralyp maslahatlaşyldy hemde kabul edildi. Medeniýet ministrleriniň hemişelik geňeşi agda döwletlerden gelip goşan maslahatlary we teklipleri garaldy we olary nazara almak bilen geljek 2020-nji ýyl üçin Türksoýuň işiniň maksatnamasyny tasdiklady. Meclisiň netijeleri boýunça jemleýici jarnama gol çekildi. Men Özbegistanyň medeniýet ministri Azatbek Nazarbekow sözümiň başynda doganok döwlet bolan Türkmenistana geçirilen Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasyna agda döwletleriň medeniýet ministrleriniň nowatdaky 41-nji mejlisine gatnaşmak mümkinçiligini ýetirdiňi üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaga hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentine çuňur hoşallygymy beýan edýän. Beşmediýary Türkiýe döwletleriniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilýän bu halkara çäreňiň esasy maksady bu urda hyzmatdaşlygy puwtalandyrmakdan, ösdürmekden, dünýä jemgyýetçiligini Türkiýe halklaryň medeniýeti bilen tanyşdyrmakdan ibaretdir. Bu mejlisiň Türkmenistanyň gadymy şäherleriniň biri bolan äne o şäherniň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip ýaglan edilmek münasibetli geçirilýän çäreleriň esaslarynyň biridir. Soňky ýyllarda Türkiýe medeniýetiniň halkara gadymy ýadygarlykları öwrenmek boýunça taryhçylaryň, arheologlorlaryň, medeniýet şunaslaryň, daşary ýurtly kärdeşleriň netijeli hemde öýdara hyzmatdaşlygy ýoly goýuldy. Bu bolsa ören ähmetlidir. Bu urda öýdara tejribe alşmak hemde medeni gatnaşyklary ösdürmek boýunça goňşy Türkmenistan döwletinde de netijeli işler anyp barlýar. Ýurtda bilelikdäki işleriň bähwetli forumlaryň durmuşa ýetilmek üçin berk binýady goýan türkmen halkynyň milli liderleri şol işleri üstünlikle dowam edýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýene-de gezek hoşallyk bildirýär. Sag bolun. Men Seyitova Kumis Karzakbayevna Qazaqstan Respublikasynyň Medeniýet we Maglumat Ministrliginiň Medeniýet boýunça komitetining başlygy. Dostlukly Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine geçirilen Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň agda döwletleriň medeniýet ministrleriniň dowataky meclisinde netijelik bilen tapawutlanyp, özara tejribe alşmagy we milli medeniýetleriň hasam ýakynlaşmagyna giň ýol açdy. Bu halkara çäreniň Türkmenistana geçirmek üçin murmana ýetir. Çünki şu ýyl Türkmenistanyň gadymy şäher
bolan Änew şäheri Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edildi. Türkmenistan bilen dünýä döwletleriň arasyndaky hoşnýetli gatnaşyklaryň üstünliklere beslenmegi durnukly ösüşe oňaýyn ýardam edýär. Medeni gatnaşyklarda hyzmatdaşyň belent derejelere ýetirmegi, şeýle-de bu gordaky pikirleşmeler ähli taraplar üçin ören peýdalydyr. Türkiýe halklaryň medeni mümkinçiliklerini açyk görkezmek we olaryň mirasy bilen tanışmak ýurtlaryň dörejelik taryhyny üns çekmege ýardam edýär. Türkiýe halklaryň taryhyny dowamyny emele gelen gatnaşyklary öz boluşly medeniýetleriň arasynda dowam etdirilýän hyzmatdaşlygy esaslanýar. Türkmen topragyny bildirilen mehmançylyk we meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilen üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy hoşçalyk bildirýän. Sag bolun.